Salam hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şonu geçen sapar aydypdym da şu Lewap welayatynyň Çarjok şäherine ýa-da ady bilen Türkmenabaddan şu tragediýa bolupdy, şo barada size soň dolurak maglumat beren. Şo barada şonu siz bilen biraz görüňdeş bolmakçy. Maňa şundan bir 4 gün ozur bolsa gerek. Göni şol ýa-ni Süleyman Neresen azy ölümi bilen baglanşykdy habardan soň ine Halmyradagy bizde de şol real waka boldy. 2016-njy ýyly 2016-njy ýylyň ýa-ni 30-njy dekabryna Çarjok şäheriniň şol geofizika pasiýologynyň Niýazow köçesinde özüm şo Lewap çörek diýen merkeziň gapdalyny iki taýy hususy jaý odalýa. Ine şo taýda 4 san çağı wepat bolupdy. Nähili ýagdaýda bular wepat bolýar. Ine şonu bir zenan aýal Lewapdan maňa ýazyp uradypdyr. Şonu aýdyp berseňiz halka diýip. Bir maşgala 4 çağıly maşgalanyň ejesi aýaly ana gidip Türkiýede işläp şo taýdan gazanç edip pul urady ýa-da adamdan şol Çarjokda tapan işinde işläp olum ine maşgalasy bilen 4 çağa özü seredýär. Ýöne şol işlän wagty ýa öýde ýok wagty şol nянька tutýanyky nянька diýmek eneke şu hakyny eneke tutýar bir näçe sagat şol gelip adam teşdeka eneke gelip çağılaryna seredýärken. Ol maşgalan 3 gyzy bir ogly bar. O enekäniň bir ogly bar 5-6 ýaşyndaky. O ine şol adam teşe gidýär, o zananyň maşgalan kakasy işe gidýär. O eneke öýde çağıla bilen soňra eneke bazara gök ak satyn almaga giderne. O şol öýüň küçücek oğlu 2 ýaşly ýasyny ýany bilen alyp gidýär. Emma öz oğlum şo 5-6 ýaşyndaky oğluny şo öýüň sancak gyzy bilen öýüne goýup daşyndan gulplak gidýär şol emma ýa-ni daşary çykmasylar diýip. Çağalary möýde bilemek nämeden ýöne şol ýangyn tutaşypdyr. Otulçyp bulanypdyrlarmy ýa başga zatdanmy. Gara birinji etažda ýangyn başlanýar. Çağıra şonu gorkup, gıygırşıp, ikinci etaja çıkıp, gıygırıp başlayalı bir halat edin deyip. Yani zayı reşatka bolmalı. Şon, men öz pikir edişime göre, yoksam olur, şol mani aynan döp, bökürdüler de. Biljekler, men onu günäsin boyundan almayın. Ýöne şolar lap ýokary çykyp, ýorgan bölünip ýatypdyrlar da, soňra tüsse ýokary çykanny. Ine şol odalan öý bilen pazarny komandaň arasy jemi kän bolsa 2,5 kilometr Halmyradaga diýip ýazýar-da şo gelin. Pazarny maşyn gelýär, onda ne suw bar, onda ne gural bar, şo gapyny dögmäge ýa aýnalar dögmäge, reşotkan aýyrmagy. Ne palta bar bularda, ne lom bar, ne merdiwan bar bularda. Hiç zat ýok. Ýöne boş maşyn gelipdir. Bunun kaptanına da polislerim geldi. Olaram dur seredip. Ondan şu töwerekdäki goňşular gelip, özleri bir zat edip, şol aýnalar döwüp, çağırar çykarjak bolýar, polis bolar kowýar diýe şo ýerden. Barmaň şo ta. Siziň işiňiz ýok, gara çekiliň. Netijede şo 4 sancak çağa gara koýup bolup ýanýar gepin kertedi. Ine bir tragediýa. Ondan şol ýazypdyr, şol aýallawan şolar ýaly, şol çağa çykdyň şol gyzlaryň uljasy 9 ýaşly ady Numifar diýe 7 ýaşlyja ikinji gyzyň ady 7 ýaşynda ady Sevim. 3 ýaşlyja gyzyň, 5 ýaşlyja gyzyň ady Ziyada. Şol indi 4-nji çağda 2 ýaşlyja ogullary şol maşallah ady Yasin ol ne diýir galypdyr. Emma şol eneken ýa nянька oguljugy şol ýanyny beýleki şol 3 sancak gyz bilen wepat bolupdy.
Şol maşallahın hemen diňe atlaryny aýdyp bereýin. Kakalarynyň ady Babajan 86-87-nji ýyllarda dogulany bolmaly. Ejeleriniň ady Mähri, ola mene 86-njy ýa 87-nji ýyllarda dogulan zenan bolmaly. Ne şular ýaly azy habar ýa bir bolan tragediýaň habaryny bize ýetirdiler. Ona men sizine borçy ýaly aýdyp berýär. Ştaýda soragy ýa-da çykýardy. Näme üçin? Döwlet gullugyny, pazarny ýangyn bölümini, näme üçin şol maşyny suw ýok? Näme üçin şol maşynyň guraly esbaplary ýok? Näme üçin merdywany ýok? Gara sorakan şolara berilmeli. Onu näme üçin olar ýangyna gele eger zatlar ýok bolsa? O polis kömek etmejek bolsa näme duran o taýda çağırarak 4 saat çağıran çirkin sesini eşidip. O näme üçin onu goňşularyna ýol bermändir olar halat etme. Sorakan watandaşlar. Ýöne şu zatda barada hökümet ne halka aýan etdi, ne de emeleri wezipeli adamlar cezalandyrdy. Ol pazarny rasyot bilen bilelikde ol pazarny komandanın başlygyny hemmesi şu taýda jenaýaty çekilmeli. Bular ýaly işte goýberen kemçilikler üçin. Özüňe sen ýangyn söndürüji, ýöne söndürmäde hiç ýyl esbabyň ýok. Onu sen kim bolýan? Köçeden geçip barýan adammy? Deň bolýar da onu şol ýangyn söndürüji. Ene şolaryň geleňsizligi nesasyny. Halka bularyň hiç bir hili adam kärçilik nazar bilen garamaýarly esasyny hökümetin. Ene 4 sanjyk şahyny şo taýda tragediýede ýok. Kim jeda çekdi? Hiç kim. Ne şular ýaly bir habarym şol ýa-ni şol Süleyman Neresen tragediýasyny aýdyp beremezden soň ene ýüregi durup bilmän aňyrdan şu zatlary ýazypdyr da. Men bilemok ol şol öýüň garyndaşymy ýa goňşusymy şu bilýän adam ýazmalar şu zatlar. Bärde ýene bir belläp geçmeli zat watandaşlar. Elbetde Süleyman Neresen acı ölümü hiç kimin bir park koyana yurdun içinde de eşten adamlar yurdun daşına akılına mehlisi. Esas hanım zenallar bunun ene yüreği bağlap dur. Köp adam şu zatları eşitip özün tutubilmen yok. Kim tablet geçipeti, kim kelle ağrısı, kim göz yaşını dindir bilmen otine açabilmen. Bu zatlar hemmeci düşünükli, bu durmuş halkımızın şu 30 ýyllap edilip gelen halkımızın ahir sonu etinin etip sonkunu etini her kişi şu Süleyman Can'ı öz çağa hökmünü görünsen şular ýaly ýagdaý. Şon üçin ozulum adamlar ulu stresse, ulu gaýgyda, ulu alada da ýollar ýapyk bir ýyl bäri haçan açyljagan bellide ýygyna galarlarym uzanyna çuwan. Daşyna akylyňa mene psihologasy düýbünden üýtgen köp adamyň sebäp çekip sydarýaly ýagdaýda ýurdun içindäki bolup duran zatlar. Adamlaryň köpesi gidermen ýurda aýşol samalyot bolsa da, ýol açylsa da, açylmasa da gitjek diýip dizaptyrlamazam ozalan bardy. Şoğullar ondan köpeldi. Men bunu düşünmeklik bilen kabul edýän adamyň ählisin şu maşular ýaly basyş astyny ýyzymda men çağalym nähil kadip gije güni şolardan aladasy şol. Ýöne watandaşlar her kazady nähile bolsa bir biraz soğukkanlılık bilen çemeleşip çözmelik düşünýän bir meseleler. Ýöne halkyň şu stres situasiýasyny ýagdaýyny ullanyp täzeden halky bir ters ýola ugrukdurjak adamlar grupları toparlar ýene de ortağa çykyp başlady. Bize 100 adam bolsa bolýar, 200 adam bolsa bolýar, 300 adam bolsa, 500 adam bolsa bize ýeterlik. Biz göni çykyp gitjek, şo tak barjak, serhedi ýumurup içine girjek diýen ýaly gurulmalar bar. Watandaşlar, men açanın näçege de aýdyp gelýär. Şol mümkin däl. Serhedi bozup içine girme.
Sen şol döwletiň 10 gezek grajdanyny bol, ýöne şo tak wizasy ýa ursgasyz barsaň, seni serhedin içine hiç ýurdun içine hiç kim salmaýar. Girseňem sen ýa jenaýetkar. Sen şo serhetçilik şo taýda atwam milli, urwam milli, baswam milli. Men onu gorkuzmak üçin aýdym. Men onu bolajak zatlary göremseň, bilemseň aýdym. 2007-nji ýylda ýa-ni Gurban bolup şol hakimiyet bir kanun alan döwründen soň çaý geçmäke ana gulgellana ýazdy. Ozal şol ýa-ni 95-nji ýylda Aşgabatda ýörüşe gatnaşan biri bar, ýol başçylarynyň biri. Şol soň türmede oturdy, türmeden on halkara goramalan kömek bilen halat edilip, onu Kazakstanyň üstünden ýörüýte samolyota gurulup, ýygynyň Norwegiýa getirildi. O taýda onu gowutyp bejerdiler, tuberkulozy bardy soňky stadiýada. Onu şo taýda Norwegiýadan Türkmenistana gitdi. Yani ama meçhuwerler bar, men bilýän wagty gelen on dokumentli bolan ondan sonra da şol görünleri. Sen bar git, Gurban ýaş prezident özüm bilinkilerden ama barsan sen ýanyna kabul edersen bärde 4-5 ýyl ýaşap tejribe topladyň. Bizim sonra bararsyp meni ora diýelim. Bar şol Kazakstanyň üstü bilen mardım, Eýranyň, owanyň ol tapawdy ýok. Ýöne şol Aşgabada bar, köşede ýaşaýdy. Öýüne gelip ayakkabını çykarmaka ine gelip ýa-ni organ işgärleri alyp gitdiler. Bir hepde ýetmänem, şunu suud edip 10 ýyl berdiler. 10 ýyl watandaşlar. Bir adam şol wizasy ýurduna dolan öýüne baraldygy üçin 18-nji ýylda çykmalydy. 7-nji ýylda suud edilen ulgellana ýaz. 18-nji ýyl geçdi, 19-njy ýyl geçdi, 20-nji ýyl geçdi, ýa-ni 21-nji ýyl. Adam ýok, soram ýok şol adamda. Nira ýok edilenen bellidir. Ene, diňe birje mysal. Bir adam marany şeýitdiler. Ol hökümeti men näçe de gaýdyp gelýär. Ýurdun daşyna çykan halk gerek gäle, jan watandaşlar. Gerek bolsa şu bir ýylyň dowamyny ýygyna alyrdy, reisleri açardy. Bolýa şol olara aýdyraydy wagty bizde pandemiýa ýok ýa koronavirus. Onu näçe daşyna adamlar öz ýurduny, öz grajdalaryny kabul edene. Köpüsiniň pasporty ýok, köpüsiniň wizasy oturdy. Ne o taýda uzal diýerler, ne de içine salýarlar. Bir grajdanin mira diýilen bir düşünje bar da dünýäň adamsy. Bizim watansy zaty, ondan oňa göçüp gonyp bir. Bizine şo derejä ýetirdiler halkymyzy. Ol kabul etmejegem görnüpdi, men size aýtdym. Siz gerek gel şo taýda watandaşlar. Olara boşak galan territoriýa gerek. İçine akynam olar gyryp guturjak. Öleýdi naklysy. Näme üçin onu kömek etmedi? Aprelde lewabı, mara, ýene bir ýere, maýda, 2 gezek şo tak hem tupan turdy, hem dolu ýagdy. Näme üçin häzir etsen köp çöklerin aşağından ýyldy görnüp dur adamlar şu neçe düzetip bilen. Gerek gel. Şu näçe çaltyrak ölüp gutursa olar boşan territoriýa gerek diýip aýtdy. Daşyna akynam hiç kim garaşyp oturur. Şoň üçin şu zatlar aýdyp gelýän adam ýurdun içinde 5 welaýatyň halky den aýaga galmasy. Hem daşyna adamlar olara içinden bizem daşyndan bar şo taýda bir günne bellisini etmesek şu hökümet bilen biz islenip oýun oýnasak utulýas diýip aýtdy. Şoňa taýýar sabırlarak bolýardy. Şoňa taýýarlaýyn içinden garnaşlamady, dost ýarlamady, owa dostlamady, gulluk dostlamady, kärdeşlemedi. İnilemedi, jigilemedi, yegellemedi, ağılamedi, kakılamedi. Şonu etmeli. Bizde başka çıkarga yok diýip aýtdy. Aýdýa harmyradagy näçe de gaýtdyk bolanak edene. Ýene mar aýtman, bizde başka adam barmy? Şu içinde halk biziň doganlaryny aslama, daşyna kam ödümüz. Bize gelip ol biýil çyzyňap duran perwalar ýok bize kömek etjek diýip duran başga döwletden ýa milletden. Yine de acam bolsa, süýjem bolsa, şu öz halkymyz bilen etmeli. Dağınygam bolsa, agdaly da bolsa. Şeými? Bizde başga halk ýok.
Öz ykbalymyz özümiz çözmeli. Bolan mümkinçiliklerimizi biz yitirdik 90-njy ýyldan başlap. Inni yer gaty bolsa öküzden görür diýdi. Inni şuňky ýurda gitmeli, pozmaly, biz ýöreş etjek diýýärler. Bir özler bir oýnaşyp görmeli. Nire barjak, nädip barjak, haýsy döwletiň üstünden geçsek. Aýdyp berseler halka. Haýsy döwletiň üstünden şuma Türkmenistana girip boljak. Belki men bilýänler düşünürüm. Çykyň, aýdyň, bizim planymyz şuň ýaly. Ay bize 200 adam bolsa bolýar, 500 adam bolsa bolýar. Bolanak şol. Ana 300-400 adam bilen 95-nji ýylda iýun wakasyny çykyş etdiler, Aşgabatyň oglanlaryny Hitrovkankylar bilen köşünkiler. Şolar çykmaly bolanna olary aýdylanlar, bärden şo ýurdun daşyna oppozisiýasynyň aýdylanlar. Siz şo taýda 2 gün durup bilseňiz, men 3 ýyl önce gün barýan emeýdim. Olam çykanyna 2 sagat bolmaka, KGB olar gidip barýan, ýöreş bolup barýan adamlar hep bir böleklap, o köçä bir bölüm, bu köçä bölüp, barmaly ýerine 50 adamyň barana. Han şol adamlar. Bir näçetin hökümet külün çykardy. Gözün çykardy. Onu ýalagan bar. Hana şuna aman alanyň bir ana 7-nji ýylda atylşyp ana azdar neresi. Olam şol ýa-ýanky şo Hitrovkada şulatlar gurnan ýigit köşedäki hana gulwellana ýaz. Ine bolýanda watandaşlar. Yeterlikmi şol geçiyor? 2002-nji ýylda ana şol noýabr wakasyny 108 adam resmi ýagdaýda 20 ýyl, kimden 25 ýyl, kimden ömürlük ýöne şolak diýir çykan ýok, şolaryň içinde. Şu güneçe. Ýöne bilmeýänmidem, ýene de ýüzlerçe adam daşyndan hökümetiň basany. Näme edildi? Şu zatlar hemmesi 95-nji ýylda, 2002-nji ýylda şol halkyň gözüniň oda alınmagy üçin edildi. Şondan soň halk kalkdymy? Ýok. Häzir täze nesil ýetişdi. Indi şulaňam gözüniň owadyny almak üçin bir kiçiňrek topar gerekde. 100 adam bol, ol hökümete 1000 adam bol, paýhyrlaja görünüp dur. Watandaşlar. Näme üçin? Sebäp ol ýurdun içindäki, ol yer asty baýlyklar 30 ýyllap ogurlaryny, olaň jogabyny bermelidir. Şol hökümet şeýledenmi? Geçen 30 ýylynda wamyny onlarca mıň adam, 1000 değil, onlarca mıň adam bir kanun hud edilip türmelerde çüýredilip öldürildi. Yine de onlarca mıň adamyň elinden emläk alyny, tijaret alyny, biznes alyny ýurtdan çykmaga mejbur edildi. Halkyň başynda durmaly, ýa halkyň öňünde durmaly, medeniýetli, bilimli, ilmli adamlar. Ene bu kuna mana hemme guşkelleler şo taýda. Olarda kelle ýok, olarda pikir ýok. Olar ertek gunnala diýen adam däl. Olar ýürek ýok, olarda kalp ýok, olarda bir halka bir wah edeýän ýarzat ýok. Olar halkyň üstüne garynjany basalak geçen ýaly geçýärler. Ýoksa şu ýumruk galjak çağda näme günah bar? He? Görüp dursunuz. O dünýä näçe kadar çempionu bolan Altymyradym şeýde öldürdiler bular. Şoňa dermanlyk eme böwrek üçin pul bermän. Näme döwletiň milliardlap dollarlar waka, şoňa 1 milyon dollar berilme, döwletiň gaznasy boşajak. Ýok, gerek geldi. Gerek geldi. Ene bu jaga çağda gerek geldi. Sizem gerek geldi. Ýöne şu biz gerek geldigimiz bilip, onu bir akylly başly hereket etmeli bol, içinden ne çykýar, men bular näme diýip atlanyrjagymyň bilemem. Birin provokator diýip aýsam beýlekisi bara odalam işläp ýörtdi. Şu halk üçin eden çykyşlar bar, zat bar bilip durun. Ýöne şu gün edilýän hereket düýbünden ýalňyşda. O jaňatdym aýtdym, görleşdim. Şu zatlaryň ýalňyşdy. Ýok, özümiňki tutup otyrar balýa. Düýün gitmelekeniz hemmäňiz. Şular ýaly akylly bolýan bolsaňyz, özüňiz gitmelekeniz, gorkozmelekeniz, ine girip bilýär, çykyp bilýär. Bir ýol açyň özüňiz.
Ondan iyiliğiniz adam takın. Şu yolun geçip bolýar diýip. Bir özüňiz bir yekelikde girip çykyň şo tak. Bolýarmy şol bolanakmy? Ol 300 adam bilen sen nädip ol serhede barjak? Haýsy ýol bilen, haýsy döwletiň üstü bilen? Hani beýleki döwletler saňa seredip durmy, sen gollajak barmy? Türkiýe sen arkaňda durjakmy? Ýewrosoýuzmy, Amerikamy? Ya töwerekdäki döwletler gelbetsiz geçirilip durmy? Eýranmy, Owganistanmy, Kazakystanmy, Kyrgyzstanmy, Özbegistanmy? Orsiýetmi? Haýsy bir gel sizi geçiren ýurduňyzy aşyraýan diýip dur. Tapyň şonu. Eşitmediňizmi? İtitin guýrugyny basmady. O öňkü SSR respublikalarının hemmesinin başyna oturan adamlar bir-biri bilen dogan okaşmasa da bir-birine ziýan etjekler. Ha? Etdiler şonu ozal. 94-nji ýylda Hoşaly Garaýew Muhammed Elli family ýadyma aýdan. İkisini tapşyrdylar, Taşkentde uçup bardylar şolar. Soňra öz ýollar bilen Aşgabatda gitmeliler. İkisini tutup 2 sagatda idenekleri we gitdiler Aşgabatda. Taşkentden, o Özbegistandan Karimov'un döwründe. Muhammed Gulay Muratov, ine tapdym adyny. İkisini türmede. Hoşal Garaýew türmede asyp öldürdiler. Ýemanym Muhammed Aýmuratov bir tokga et bolup, bitin ennamyny zat ýokdy, tokga et öýüne çykardylar. Ýaşullar bar, Gurban Gulyň aýagyna ýykylansaň. 18 ýyldan soň ola müsaýet etmän ana jan merdi. Tiray diýany agdy boşlar aýdýady. Hay ana Mirziýoýew gowa, ana Şawkatdan ursat alyp baryp bora oň agdyny sen bardy, ýanky Harmuradawy ýeme serhetde dur, ýanky Farabda menirdim Kerkizden halk seni görse olaram gary. Ay ho, men şo tak Kerkiçe ertjekmi şol hökümet Özbegistanyňky men kabul etjekmi? Ya men şo bar Taşkentde düşemden soň men göni Aşgabatda ekstradisiýa etmeýälim, men Hoşaly Garaýewden näme tapawdym? Ya Muhammed Gulay Muratov çürede benneler. Ine. Men şu zatlary göremsen, şu zatlary bilemsen, şol edilen ýalňyşlyklary göýbermezlik üçin şu sizi saklap duran. Halk jemlenýänçä, ýurduň içinden aýaga galýança, şunu diňe düşünürşi işlerini geçirmek. Şu zatlarda, şu ýerde biz sabırly bolmaly. Bizim maksadymız ölmek däl, watandaşlar. Bizim maksadymız şol haramhor rejimi iş başyndan aýyrma. Bir kellemiz işledeliňe 20-nji asyrda. Ay biz elimizde yara galyp barjak. Ay sen nerden barjak yara galyp jan oğul? Sen eýem eliňe yara galyp şu taýdan uğrandan sen eýem terroristsa. Bir dünýä kanunyna, kadasyna, ýoluny, ýodasyna seretmeli. Ýurduň içine girenden soň sen öz ýurduň içine näme ol öz işin. Ýöne ýurda barýansan sen nädip sen ýaraglanyp barjak? Haýsy çilim çekip sen şu pikire geldiňiz men düşünüp bilemem. Bolýa öz akylyňyz şuňa çatýan bolsa beýlekilere näme gerek? Şu ýarym ala sarmak akyly boýuna dakma. Bolýa men erbet bolýan, saparaga erbet bolsun, ýene bir beýlekler erbet bolsun. Siz akylyň öýügi, oýanyňyz, bildiňiz, sag bolun, ene ýetişdiňiz. Akpata gerekse men berýän, ýöne halkyň başyny boka sokman diýip. Şo gitjek diýen ýoluňyzy, halk akitjek diýen ýodaňyz ilk başda özüňiz gidin, çotak. Bir barynda içine giýiňde çykyp görüň, bolýarmy? Ondan soňra men gidip geldim, men ýoluny bilýän ibaydym. Şonu iýdiňizde halk düşdün, şol zanyndan geçsegem size inanjagam. Atak biz gelin, üýşelin gitjek. Näme görmediňizmi? Muny näçe ýoldur? Elbäşe tarlym galyp bir oturdy. Hani? Gitdiňizmi, aldyňyzmy? Haýsy gala alındy. Men hiç kim adyny tutasym gelene, hiç kim pezeldesimem gelene. Yani bir az şu halka gedek gelene, bir döwlete gedek gelene, şu döwlet meşhurna pikirlenmän başaryn. Onu başarandak, onu o işin goloyuna barma. Yani internet sulatları mümkünçilik berýär diýip agdyňyza geleni samra oturmak bolmaz, o adamlar ykbaly.
Men aýdyp oturýan 30 ýylda bolan zatlaň aşagyndan hiç kim çykyp bilenär. O taýda dulgalan gelirler bar, atasy galan çağalar bar. Ene bir kysal kellesini işlemän eden adamlar ya beren buyrugynyň netijesinde. Şäňmi? Olaň özleri ölüp gidende de ýygyny galan çağalar bar. Olar hasap soramazmy? Näme bolup biziň atamyz dedi. Şonuň üçin sizden ýene bir gezek haýşa diýen. Siz maňa söýün, saparaga söýün, ikisany garry töňe diýin. Biz ýaşlar bilýärsiň, näme diýärsiň? Ýöne şo halka akçak bolýan ýoluňyzy özüňiz bir geçip görün, ýekelikde. Bize geçtik şunu 30 ýylda bir näçe gezek, şonu göremsiň aýdy. Geçemizsen, bilemezsin. Ennam canımız zerzav şol ağırlardan yani. Siz bir ilk baştan geçip görün, enteksiz dərik, iskamatik yaşlar. Ol yılcık içeride yumuşak divanın üstüne bilema gökçay mı, göknar mı, 50 gram mı? O tayda hep mekşem göreğli olup bildi. Göreğli olacak bolsanız ilk baştan gidin şu yolları öğrenin özüňiz. Yok maslahat gerek bolsa öwrenip geldim ýaşylyna plan şu taýda bar diýden jaň edin. Kartany alyň, meňeň sende dur. Ýöne şu ýerin maştabyny kartadan alyp gelin. Nerden geçecek, nerden girecek, kaýsy döwletiň üstünden, kim size ursat berjek, näme ýollar bar? Para berip girmelimi? Baranda öňünden halk çykmasa girenin peýdasy näme? Gulwelli ýaly ýyglanarsa. Yine mırgada gaýdy. Vatandaşlar maňa dogry düşünin. Biz barmaly ýurtda. Hökmen barmaly. Biz şoň üçin işläp ýaşap ýör. Ýöne haýsy ýol bilen barmaly. Dün maňa bir jaň etdik iýje gürleşdik. Türkiýeden Harmuradagy siz ene maýaý diýip 30 diýip bana aglan etdiňiz. O gaty uzak bolýan hem üçin siz halky saklap oturýňyz. Biz häzir gitmeli. Näme ýollar açylym, enim gider ýal. Hana gidýän bolsaň, hana sama özüm aýdy 30 000 adam şumal ilçixanada ýazylgy dur diýdi, şo samalýody. Biz watana gitjekdi. Gidin hana ilçixana gidýän bolsa, şo 30 000 adam akylly hareket etjek bolsa, petisiýany ýazyn. Bizine 30 000 adam, elimiz biletli. Ine adım, familiýam, gön çykşat ine geldi menkide. Ştaýda saýtda. Ya özüňizinkide, ya ýenem bir ýerde. Biz yurda gaýtjak, elimiz biletli, ýöne bizi göýberen akar diýdi. Çykyş edik. 30 000 adamdan ses çykmasa, onu biz näde bol 30 000 adamyň emesen hak hukugyny goraýly. Diýmek, olaň etmeli işini ikisany garry etmeli, ya ýenem bir etmeli. Bulary mene bir etse ullanjak bolmasa da ýatjak. Ha gidin hany 30 000 adam diýip özüň aýtdyň, janyny men seň adyň tutmaýyn. Sen aýtdyň, dün gürleşemiz. Janyny aýtdyň. Armada sen şulun ýaşyly öňüni saklaýanyna 30-njy maýa çekgen. Biz eýýämden taýýar ýurda gitjek çağılymyzyň arasyna dip. Bar git men näme samalýodyňy saklap oturmy? Eliňizden bilediňiz aldymy? Ya pasportlaňyzy aldyňmy men ya ösürdümmi? Ya wizaňyzy ýatyrdymy? Yani gidin hana halksyz. Özük balyňyz çözjek bolun. Men size bir ýyldan gowrak bar şonu düşünüp gelýän. Öz hak hukugyňyzy bir goromany başaryň. Başga adamlara seretmeň, bir özüňize seredin her biriňiz personalny. 30 000 adam ilçixanada hasapda dur, ýurda gitjekdi. Siz 30 000 adam şu ene köçe çykyň diýip aýdyp biljekler, sebäp gadagançylyk dur emede Türkiýede. Koronaviruslar al. Ýöne şunu internetde gol çekip familiýaňyzy ýazyp adyňyz bilen haçan men şu biletler alym, haçan gitmekçidim. 3 gezek, 5 gezek, 7 gezek, 10 gezek ýa süýşürdiler. O taýda da çağılym ýa ejem aýarlagan kim ol agyr ýatyr, ýogurly ýygyna galy. Men düşünüp otyrym. Sizde bar dert menne ýok, men ýygynda galanlar ýokmy? Onuň o taýda ol 2 agzy boş gürlenmeli. Biz halk, biz näme? Ama näme saparagy bilen Marsdan gelip düşdümmi ya kemini beýleki ýigitler, gyýlar bilen. Biz näme halk dälmi? Biz şu göwekän şu toprağa dökülenakmy ya sizde artykmyş bir zat barmy? Ya eden hyzmatyňyz barmy? Bolýa siz ýaş
Hizmetiniz yok diyelim. Devletin ya halkın önüne. En atalarınızın hizmet var. Hiç olmanı sonaydın. Benim onu sizin önünüze başlayıp hormat koyun. Şolun eden iş için. Onu neyme gerek? Bu üstüne tozan arama. Vatandaşlar. Türkmenin yenen bir sözü var. Oğdu özüne bas, ötmese keseka diye. Şu aydan sözlerimiz özünüze bir denek görün, aynan önüne durun da. Netice çıkarın. Yöne, beylekilen ıkbalı bilen oynaman diyecek. Yeri gelenine aydılar, yine yağda şun yali. Şey dilse, şu bolur, bolmasa da onunla bolmadı. Bolmak için halk içinde her bir şehirde, obada, etrafta, velayette ayağa den kalmasa, bizim o tayda uçakladığımız yok. Şuun kıyağdayı göz önüne tuttuk. Yani erti dünya üyütkese başka çarak bolsa, onun situasyon başkası da olmak mümkün. Yani o zatlar men hazır göremek. Görsem size ilkinci olup haber veririm. Bolyan vatandaşlar şuurlukça sağlığına sağ oturun, sağlıkta olsun.